Assalamu alaikum qadrli dinleyijiler. Men Täjül Begmedowa, Türkmen Helsinki fondunyň başlygy. Biziň guramamyz raýatlaryň hak hukuklaryny goraýar. Ýaňy ýakyn bize bir türkmen gelin pasport problemi bar edi. Hat uğratdy. Onu Türkmen Helsinki fond diýen kanalymyza girip dinläp bilersiňiz. Kommentariýada çelgesem bolmaly. Umuman geçen ýylyň tomuz aýlaryndan başlap bize pasport almak kynçylyklary bar edi. Ençe maglumatlar gowşýar. Gürüň berenleriň hemmesine konsulsiýaň işgärleri Türkmenistana dolanyň diýip jogap beripdirler. Bu ýerde bellemeli zat. Birinciden pasport problemida adamlaryň hiç günäsi ýok. Bu belli zat. Türkmenistana gitmek her kimiň ýagdaýy ýok, hasam pandemiýa wagtynda. Ikinciden türkmen konsulsiýalaryň täze pasport üçin siziň barmaklaryňyzyň izini almak aparatymyz ýok diýip jogap bermegi bu bir boş bahana. Şol aparaty edinmek Daşary we İçeri işler ministrliginiň borjy. Şu borjy olar näme üçin ýerine ýetirenok bu bir başga mesele. Üçüncü, iň wajibi konstitusiýa kanunyna laýykdy konsulsiýalar adamlara pasport hökmäni derejede bermeli. Türkmen resmileri bu meselede raýatlaryň hukuklaryny ençeme ýyllardan bäri güdek bozýarlar. Şeýlelikde pasport meselesi barada biz bir näçe material ýygnadyk we ýygnap ýörüs, işläp otyrys. Şu günler her hili teklipler gelýär. Pasporta kynçylyk çekenleriň sanawyny düzmegi ýa-da dürli guramalara haýyş petisiýa ýazmak maslahat berilýär. Etmeli. Pasportly bolmak hemmämiziň hukugy. Ol wagtyny bu hak hukuk talap edilmän soň bu mesele çuňur problema öwrüldi. Biz ýene-de bir halkara gurama bilen elinden geleni edýäs. Şol sanda gerek bolsa haýyş petisiýa, sanaw, spисок hereketde bizden näme kömek gerek bolsa biz taýýar. Kanalymyza girin. Pasport barada türkmen geliniň hatyny dinleň. Biz izderli bular ýaly adam hukuklary barada videolary çykarar dururuz. Köp sag bolun.